Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün hemme yerde dünyanın şu bizim dünyamızın hemme künjeginde bar musulmanlar Gurbanlyk, Gurban bayramı belliýärler. Men şonuň üçin hemmäňizi sizin Gurban bayramı bilen gutlaýan. Eid al-Adha mübarek. Gurban bayramı bilen hemme meni gutlayan adamlara Rossiýadan, Gazakstandan, Özbekistandan, Ýewropadan, Amerikadan, Türkiýeden hemmäňize köp sag bolsun aýdýan. Men hemmele jogap berbilemok, sebäbi hiç fiziski ýagdaýda ýa-ni wagtym ýok, mümkinçiligim ýok. Ine şonuň üçin men sizin hemmäňize sag bolsun aýdýan, meni gutlayan adamlara we biziň hemme aktivistlerimize, biziň aktivistlerimizi gollayan adamlara, hemme musulmanlary men şul Gurban bayramy bilen gutlaýan. Size jan saglyk, işlerinizde üstünlük, maşgalaňyzda agzybirlik we saçaňyzda adalatlyk hüküm sürmeňizi arzu edýän. Indi biz gysgaça bir topar meseleleri seyretip geçelim. Şu çykyşymda men siziň bilen bir gowy habar aýtjak bolýan. Şul birinji gowy habarym ine düýün ýerden 11'lerde maňa bir adam habarlaşdy, biziň watandaşymyz. Ol bir şirketde tutulup, Interpol'a düşüp tutulup, muny saklap Türkmenistana ýerjek bolýar. Dün biz şu mesele boýunça işledik. Men şol adam bilen görüşip, hemme detalaryny alyp, Türkmen Helsinki fonduň wekillerini şu işe goşdum. Tercüme Sazakyny we onuň toparyny. Ine şu 24 saatda şol adam çykdy. Şol adam çykyp häzir eýýäm şäherde maşynyny öz dostlary bilen aýlanypdyr. Bize taňyrakyny aýtdy. Ne ünsferim. Şu ýalda bir ýyl mundan ozak boldymy? Ýok. Bir türkmen bir ýerde bir kynçylyga düşen ýagdaýynda şirketde ýa granitsada ýa-da orta zonada da, neytral zonada bul öz görgüli, öz günü bilen, öz problemasyny ýeköz galýady. Türkmen ilçihanata, konsulluğa hizir edip, bunu Türkmenistana iýermek bilen, howp ýagdaýyny mundan beter güýçlendirmek bilen başga kömek edýän ýok. Indi tüweleme opozisiýa biziň grajdan aktivistlerimiz, biziň adam hukugyny goraýan gurulmalarymyz ýaýtada Türkmen Helsinki fond ne işlep şu meseleleri çözüp başladı. Bul bir Türkmenistan'da ütköşükler, Türkmen halkının içinde ütköşükler bardygyny görýär. Ine şu bizim politikler ve adam hukugyny goraýan gurumlaryň işimiz şol. Biz ýaglantyrmak, hemme gurumlara goşmak, jaň edip, şunu gollamak, imsim 24 saatda boşalyp öz işini dowam edýär. Şu ýalatlar biz etmeli, hiç ýyly ekses döretmän, hiç ýyly manipulasiýa etmän, hiç ýyly muny çiğişirmän, zat etmän, effektiwni çözmän. Indi ýene başgalarda geçjek bolýan başga bir soraga. Şu mesele bolanda Ukrainada Türkmen çadı bady. Men şolar bilen habarlaşamda şu ýerde şu ýer kömek soranymda meni blog edip, meni aýryp çatdan zyndylar. Bu näme görkezýär? Men olar günär vermek. Bu görkezýär Türkmenistanyň halky, Türkmenistanyň ýylaty, daşyna bolun ýylaty, opozisiýa ýanyşmany gorkýarlar we şonuň ýanyndan gaçýarlar. Bular ilçihanadan, konsullukdan gaçanok, bular edip duran Türkmen bandit hökümetinden gaçanok, bulary bakly durmuşa elçek, diktatory ýykyp, Türkmenistany gülläp, östürip, sivilizaw döwletlere goşdurup, Türkiýeden gowy ekonomikasyny galdyryp, şo ýerden gowy aýlyk aldyrar ýaly, Türkmenistan döwler ýaly, bulan bakly durmuşlaryny
Bulara derek çözüp berer ýaly etjek adamlardan gaçýarlar. Ondan men size bir soru bereyim şundan soň. Biz nähili ýeňeli? Egerde iýlar bizden gaçýan bolsa. Düşündürmüň maňa şunu. Diýmek baxtly durmuş Türkmenistanlılara esasy massa, ýani esasy bölügine gerek ýok düýünden. Bular ýani biz gowuzat hödürleýän bolsak, bular gaçýan bolsa, onu mümkin bular üçin gowuzat o dälir. Bular üçin gowuzat bir haramdadyr. Mümkin şodur, mümkin biz ýalňyşýandyr. Şonuň üçin men siziň hemmeňize soraw berýän. Näme Türkmenistanyň iýlaty, Türkmen halky, Türkmenistanyň sada adamlary daşynna politiklerden ýa-da aktivistlerden gaçýarlar. Şu arada şu videoň aşagyna kommentar ýazsaňyz, siziň beren matlahatlaryňyza, pikirleriňize men minnetdar bolardym. Indi ýene bir soraw siziň bilen bir teredip geçjek bolýan. Käbir adamlar daşy utdy, şu meselede politika goşulman gaçýarlar. Bular pikir edýär, ay menki normal, men öz ýagdaýymy düzeltdim, özüňi görýän, men iýlere alada edemok diýerler. Ol dogry, dogry pikir. Ýöne ol wagtlanýa gowy. Egerde saňa pasportyň köýse, itseň bir polis, bir durakragy tutsa, prinsipe gidişde sen Türkmenistany berýär. Ya da sen banisa düşdün, sen nimitsin strahowkan var. Ne Hudaý sakladın, ine düýün nasıl dünýaly. Ýöne ýerden o görgülin bir kesel çykdy, onu doktorlar tapdylar. Ýöne bir çykdy da, hemme keseller, hemme adamda var. Rak diýdi, beýlik, agyr keseller var. Haçanda sen izni bolsa, gaty agyr işläp, din janman giden ýagdaýynda, şu keseller sen immunitetiňi ýeňýär. Ya nerwdan, ya sen agyrlyk sen stres bolýar, ýa-ni zehrenýän, içinde bir erwet energiýaň bolýar, ine şol ulu agyr keseller etir. Hemme adamda bolýar. Ýöne ýerden keselim çykdy. Ine şonu siz özüňizi ýekidini duýarsyňyz. Ýanyk ýoldaşlaryňyz köp zat edilmez. Onu ýaly bir gowy dostum inte gözläp tapmagam kyn bar. Onu şu problema barandan özüňiz göremeseňiz, ondan aýyp bolan. Şoň üçin siz daşa ýurtda gelip, ay günüm geçdi, ýani gül ýalyp gezip ýörüňiz, ol wagtlanýa. Näme? Siziň saglygyňyz, bedeniniz entek sag. Siz entek iň esasy ýaşda Türkmenistanyny öýleşikler edip, Türkmenistanyň revolýusiýon tehnologiýalaryny ýerine ýetirip, Türkmen halkyny galdyrmaly adamlar, onu derek siz daşynna azatlykda gul bolup işläp ýörsiňiz. Öz günüňizi nelegal bolup ya iş migrant bolup geçirip ýörsiňiz. Şu kadar deňişdir ýa-da. Şoň üçin siz soňuna çeli şu problemany seretmän, ýani bir kädim edip şoňa gowup ýörsiňiz. Menim pikirimçe bu ýalňyşlyk. Egerde siz şu ýaly daşyrtda bolmany gowy görýän bolsaňyz, işlemäni azatlykda, onu bizim size berjek zadymyz güýçli döwlet, Türkmenistan döwleti, ilçhanalar, konsulluklar güýçli, size bir zat bolsa ılgap gelip, size kömek edip, istendik ýagdaýdan çykaryp Türkmenistanyna ýollap, ya şo ýerde kömekleri edip, sizden bir ýere baraňyzda men Türkmenistanyň diýende hemmeler gowunyp size sebäbi Türkmenistan bütün dünýä sivilizasiýon döwletleriň arasynda öz orny bar, awraý bar. Bir idiot prezident ýok, bir geçirýän zatlary bütün dünýä öwrüne ýazatlar geçip bilýän döwlet hökmüne siz ýanky aýdyp bilersiňiz. Ol gowy dämmi? Gowy. Şo zatlar size gerekkämi? Mümkin gerekkäler şu gün. Ýöne ertir, awraýyňyz galyp başlandy, statusyňyz galyp başlandy. Bir oturşykda oturunna bir sorsa niýeden? Dogun niýse senem türkmen niýsen, ay derrew şo idiotyň, ýani Berdimuhammedowyň imajy öňe çykyp üstünden guruldy. Şo ýerde ýene kemtinersin. Şoň üçin şol bizim watanymyz, Türkmenistan watanymyz. Berdimuhammedowyň kydýal ýa onuň ýegenleriň kydýal. Bu bizimki. Bizim ata-babalarymyň bize wagtlanýa beren watany. Berdimuhammedowyň dahly ýok şuna. Hiç ýeli. Näçe biz onu eline bereli? Näçe biz şu mesele goşmaly? Şoň üçin
Biz şu zatlara düpül seyretmeli. Aktivistler bollan, öňe gidýän graždan aktivistler bollan, politikler bollan, hukuk goraýan guramalar bollan, olar size kömek eder. Şolara daýanyp siz özüňizi gorarsyňyz we öňe gidersiňiz. Ine şonu aýtjak boldum. Inni ýene bir soraw berjek bolýan Ferim. Ine Türkiýede bir türkmen adam soraw berdi. Türkmenistan'da Talibanlar soraw berdi bir başga bir türkmene. Türkmenistan'da Talibanlar çodan ýagdaýynda sen gidip gorajakmy Türkmenistan'y? Şu adam men gorajak ýöne bir şertim bar. Näme şert? Ýanky Berdimuhammedow öz ýerinden postundan gidse men gorajak. Berdimuhammedow bilen watan bir zat däl. Biz watany istenlik ýagdaýdan çykarmaly, ýani hukuk ýagdaýdan soň bir Berdimuhammedow aýarmaly. Iki problema, ýani iki zat durly zatdyr. Watana hukuk gelende bul bir problema, şugun ertir düýünden bäri ýa onuň bäri bizim halkymyza hukuk salýan, ilik gelýän adam ol bir başga problema. Şoň üçin biz şunu çözmesek, muny çözenimiz bilen zat bolmaz. Birinji bilen hukuk, watana gelen hukuk. Ýanky zamanla bir adam şeýle diýär. Türk şeýle bir pikir bar. Türkmen halky malýaly. Men käwagt komentar ýanky öz gulularyň ýoly bolsun, ýanky gulu alan hojaýynlara garşy hereket edýärler. Hemme wagt hereketi şul öz azatlygyna hereket edýärler. Biz gul bolup onam edilendik. Inni goýunlary alsaň, türkmenler mallar ýaly, goýunlary alsaň, bir sany goýu sürüp görse goşulyp, ýanky bir sany topar bolup öýüldeni gorap gedýärler. Biz şolara ýalam edemdik, ol strategiýany ulanamdyk diýmek, biz ýanky tebigatdaky strategiýany ulanyp bilmedik. Ruhumyz pes, özümizi goramaýan, öz problema şoraň içinde. Bizim barymyz şeýle. Biz bir zady etjek bolsak, biz ýani situasiýany dogry aýtmaly, şu ýaly. Ine şondan soň biz öňe gidip biler. Şoň üçin ine şu ýagdaýlary düzeltmek üçin men hemmäňize diýen, nirde bolsaň öz haklaryny talap et. Türkmenistanyň içindäki halky organizowany bolup başlady. Öz haklaryny talap et başladylar. Ol bir gowdadyň alamaty. Daşynmaklar bolsa aktivistler ýanky hereket edýär, beýlikler hem aktivistlerden gaçýar. Onun diýen adyny ay boşlay sen nimel ay. Men politika goşulamam. Doňçan politika goşulmadan soň şuny geldi. Daş ýerlerde öz watanymyzyň daş ýerlerine öz bähwidimizi gormaly bolýar. Türkmenistanyň içinde ne bähwidimiz, ne haklarymyz gorap bilýär. Şoň üçin size hemmäňize birinji bilen adalatlyk arzu edýän. Ine şuň Gurban bayramy bütün musulman adamlar bayram belliýär. Biz Türkmen halky, biz azatlyga öwrün halk. Şu soňky 30 ýylda bizi iksan diktator iň agyr gullary sandy. Şonuň üçin biz şu günlerden çykyp dini azatlygymyza gitmeli.
şu men size yeni bir gerek Urban Bayramı yani size birinci bilen can sağlık ve öz kardeşliğinizde size dine üstünlük arzu ediyor.